Türkmenistanda nakt pul krizisi dowam eder. Bankomatlaryň köpüsi işlemeýär ýa-da hemişe boş bolýar. Käme hal pul bolan halatynda çekip bolýan puluň möçberiniň we hümmetiniň berkçäklendirilmegine garamazdan çalt gutarýar. Bu ýagdaý 3 ýyl töweregi ýygyderli dowam edýän hem bolsa häkimetler meseleni çözmän gelýär. 8-nji oktýabrda Azatlyň habarçylary Türkmenistanyň paýtagtyndaky bankomatlarda şu günkü ýagdaý barada şeýle habar berdiler. Parahat 4 Türkmenistan bankynyň bankomatlaryna nowut uly bankyň girilgesinde durlar ir sagat 10-da pul gutardy diýip garawlaýtdy we öýlen sagat 2-de gelmegi salgy berdi. Tanışlarymyň hemmesi bu problemalardan zeýrenýärler. Köp bankomatlar ýapyk diýip habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Mahtumguly şaýolundaky Türkmen Türk bankynda ilki talon almak talap edilýär. Bu gynandyrjy tejribe Aşgabat şäherine de ýetdi. 30-njy etrapçy Dastrovski köçesindäki bankda diňe bir bankomat galdy we onda diňe 100 manat berilýär. Şu gün şeýle adamlar häkimetler bizi ýene-de bankomata uğratdy diýip ýaňsylýarlar. Türkmenistan bankynyň merkezi ofisinde we beýleki şahamçalarynda bank işgärleri müşteriler bilen gaty gödek gürleşýärler we hyzmatlary isleksiz berja edýärler diýip habarçylarymyzyň ýene biri gurrun berdi. Paýtagtyň Gündoğar köçesinde ýerleşýän şahamçalarda adamlar plastik kartoçkalardan pul almak üçin ullaka nowata durýarlar diýip ýene bir habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosu Aşgabatdaky habarçylarynyň gurrun beren bu problemalary barada agdalan banklaryň özlerinden resmi düşündiriş alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri bank buğdağındaky problemalara seýrek degärler, problemalaryň sebäbini düşündirmeýärler. Şol wagtyň özünde de problemalary çözmegiň ýerine ilata bolan talaplar hasam güýçlendirilýär, ilatyň puly naklaşdyrmak mümkinçiligini çäklendirýän täze düzgünler girdilýär hem bankomatlar ýok edilýär. Aşgabatdaky habarçylar indi paýtagtyň bankomatlarynyň pul almak üçin nowata durýanlardan talon almagyň talap edilýändigini bellediler. Ondan öň bu tertip sewet merkezlerinde girdilipdi. Mundan başga da sentýabryň ortalarynda Mary vilayatynyň owy ýaşaýjylary şäher bankomatlarynyň pul çekmek üçin resmileşdirilen ynanç hatyny almaga mejbur edilipdi. Bankomatlardan alyp bolýan puluň mukdaryny hem çäklendirmeler saklanýar. Kart eýesi öz hasabyndan bir gezekde 800 manatdan köp pul çekip bilmeýär. Merkezi bankyň habaryna görä ýurdun banklary tarapyndan ilata 4 milyon 364 müňden gowrak plastik karty berilipdir. Häzirki wagtda ýurtda 2118 bankomat işleýär. Olaryň köpüsi Aşgabatda 469 sany, Marada 453 sany, Libapda 446 sany, Hahalda 249, Balkanda 279 we Daşowda 286 sany bankomat ýerleşýär. Şeýle-de şu gün türkmen banklarynyň müşterileri Visa kartynyň hasabyna pul goýmakda hem kynçylyk çekýärler. Türkmenistanyň bankynda alynan Visa kartoçkasyna pul goýmak üçin giýje nowata durmalysyňyz. Bir nowatda duranyňyzdan soň hem hasaby pul goýmak bilen bagly çözülmeli käbir beýleki meseleler mydama ýüze çykýar. Şeýlelikde bolup geçýän zatlar korrupsiýa ýol açýar. Visa kartyna pul goýmak üçin köp adam goşmaça 400 manat tölemeli bolýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 8-nji oktýabrda gurrun berdi. Türkmenistanda puly naklaşdyrmakdaky kynçylyklar aýlyklaryň hem pensiýalaryň nakt däl usulyna köpçüliklen geçenden soň başlandy. Soňky ýyllarda boş bankomatlar uly nowatlar adamlaryň pullaryny çekmek üçin ençeme sagatlap, käte bir näçe günläp garaşyp durmagy, dawa ýakalaşyk ýagdaýlaryň döremegi adaty bir zada öwrüldi. Ýurdun häkimetleri meseleniň agyrdygyny ikrar etmeýärler we problema ilata basyş etmek hem bankomatlary ýok etmek ýaly çäreler bilen çemeleşýärler. Bank buğdağındaky krizis halkyň nägileligini güýçlendirýär. Öz-özünden nägilelikli çykyşlar barha köpelýär. Adamlar banklary ýygnanyp öz pullaryny talap edýärler we köçeleri petikleýärler.